25 may barada. 25 mayın taýýarlygy adatça 1 sentýabrdan başlanýar. Okuwa gelen günüňden beýle pol raýat gurşugy diýara klasyň içinde. Gyýyzlar bilen gyýyzlar, oglanlar bilen oglanlar, oglanlar bilen gyýyzlar. Ay men plan kameraçyny tutmasaňyz vinietka pul goşulşak gel. Plan vinietka düşmeseňiz men düşşek gel. Men düşşek gel aljak gel. Garaz udurşuna dawa, jenjel, uruş galmagal. Olaň arasynda men ýalaklarymma. Pursatdan peýdalanyp reske 5 man işläp galjak bolýanlarla öýde bir zat gürleşýänlerden täräp 1 milyon 600 000 man işläpdim ay. Aýandan şeýdip garaz dawa bilen jenjellen ahyry 25 günde ýetilýär. Pastrýany başlajak bolup dur aňyrdan biriniň radýaçyly gelýär. Ýoşuk bilen golaýlaşýar bolýan, "Uý ya, ýaşaýda kenara bolýan." Bah, başga mekdepkilerim gelip durýan. Ha, uý biziň mekdebimizden ýene biziň klasymyzdan adäl öýdýän, ýene golaýlaşýar klasdaşyň. Sonku döwrüň salonlara merwedär o tanama diýal etip goýýar. Bolýa pastrýany başlady. Näme üçin imенно 25 may güni plus 75 gradus bolýar daşary. Üstüňden hem amy der ýakyp dur, ýüzüň özüň emmeriň der gyýylan näme üçin gymmat kosmetik kullanýany düşünýän şoň. Eliňde de ullokan gül dursun derler. Imенно şoň näme edilýär olanlar? Dogry. On bir ýyllap ýüzüne seredip bilmedik gyýdyňa söz aýdylýar. Ýa-ni bar ýa. Tylla. Men seni gowurýan tylla. 11 ýyl ber men seni söýüp gelýän. Ýadyňa düşýärmi? 9-njy klasda meret saňa söz aýdypdy. Soňra mertesi gün gözü gök geldi mektebe. Şol men urdum da tylla. Bilýän men senden pastaýan ruçka soraýadym. Aslynda men ruçkam bady. Men prosta seňle birazçyk uzagrak gürleşesim gelýär. Düşünýärmi? O näme ýitirýän zadyň ýok da bilýärmi? Ýok diýsä insan gulluga gitmeli. Yo bolýa diýse de ýene de insan gulluga gitmeli, ýöne bolmanda 5 mant geçirmeni adam bolýar, jaňlaşmany adam bolýar. O da bir plus geljege nazarlanýar. Garaz pastrýany sowully, hemme zat bolmadyk ýalak bolup geçikdi. Her kim öýleýine gaýdyp barýawan, bir-biriň fronda uradýan ýaly gojaklap, ogşap, amynýal zadyňa näme diýilýär şu zady? Arzuw ýazyşdyryp, plan bolsun, neýle bolsun, beýle bolsun diýip urşa barýan ýaly. Şey diýip mana 25 maýam tamamlanýar. Mundan eýlägem diňe wzrosly жизнь garaşýar. Problemalar indi başlaýar. Şoň üçin berkçe duruň, ýetip gelýän 25 maýyňyzdan mutlu bolsun. Watanymyza wepaly ýaşlar bolup ýetişin.